Bu dünya kubogyna jemi 110 döwletden 459 sany türgün gatnaşýar. Dünýäniň kubogyny almak uğruna geçirilen ýarışda Türkmenistanyň agratletika boýunça ýygyny toparyň türgüni Döwlet Migrasiýa Gullugynyň çağırış boýunça Harby gullukçysy Maksat Meredow 80 kilogram agram derejesinde çykyş edip tilterläp galdyrmakda 146, etekläp galdyrmakda 182, umumlukda 328 kilogram agram götürüp ikinji orny we kümüş medallara munasip boldy. Ýurdumyzyň agratletika boýunça ýygyny toparyň türgüni Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talebi Döwranbek Hasanbaýew 102 kilogram agram derejesinde çykyş edip tilterläp galdyrmakda 187 kilogram agram götürüp birinji orny we altyn medala munasip boldy. Ýyleşimiz Taýland padşahlygyna agratletika boýunça dowam edýän dünýäniň kubogyny almak uğrundaky ýarışda şu ýylyň Tomsyna Fransiýa Respublikasynyň Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsky Olimpiýa oýunlaryna gatnaşmagyna hukuk gazandy. Ýyleşimiz Döwranbek Hasanbaýewiň gazanan bu ýokary üstünligi arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyna sportyň hemde köpçülikle beden terbiýanyň halkara derejesinde belentlikleri göterilýänini ýeni derejede äşkar etdi. Bizim öz gelegimizde ýyleşimiz Döwranbek Hasanbaýew Paris şäherine geçiriljek 33-nji Tomsky Olimpiýa oýunlaryny üstünlikleri arzu edýär.